Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Salam, merdan agum ýagdaýlar. Hiç ýaşy. Esenlikler oğul eyle. Ses, Fırsat. sesin biraz nemedik gelýär senin. Ýa-maňa şeýle gelýär ka. Bara köpden bäri näme çyklanok, ekrana çykamzok. Ana, beni seni ekranlardan aýyrlanok diýin. Näme? Bugün biraz soraw jogap. Gepleşýümiz Türkmenistan demografik taýdan çöküp barýan, ýa çökün Türkmenistanyň hakynda gurrun edeli bir bilişimizden. Türkmenistan demografik taýdan nädir kwalta çöküp barýar diýse ýalmyş bor. Dolu çöktü diýsegem ýalmyş bor. Ýöne dolu çökmäň üstünde durşy wagt çökdi. Ýöne doluny çökmäň üstünde durda. Ine şu gurrun edýän nemelerimiz bar. Ýurdun içindäki problemalar, ähli guruluşlardaky bar bolan problemalar, halkyň ortadaky ýagdaýy we Türkmenistanyň goşadyrnak içinde döwlet kuruluşy diýilýär-de. Bu döwlet kuruluşyny goşadyrnak içine almaly bol, onu aýdyp geçer. Hemçin almalygyny ýöne ortada Türkmenistan bar. Ýöne bu Türkmenistanyň bir işläp duran bu guruluşlary ýok. Ortada halk üçin işläp duran sosial guruluşlar bolsun, hukuk guruluşy bolsun, ykdysady guruluş bolsun, tapawdy ýok bir islenlik bir guruluş, bilim puda bolsun, bilim guruluşy bolsun, medisina guruluşy bolsun, garaz ählisini sanap alsaň häzirki wagtda Türkmenistanda hiç bir guruluş ýok ortada. Bar bolsa bu ortadaky problemalar ortadan gitmeli, ortadan galmaly. Ya problema elbette her bir guruluşda problemalar özüne degişli, özüne ýetip problemalar bolmaly. Ýöne bular ýaly häzirki wagtda şu wagt Türkmenistanyň gün ýüzündäki ýaly problemalar bolmaly däl, häzir guruluş bar bolsa. Ne bir ilk öýlenemeden başlaly. Ýa-ki halkyň ýagdaýyndan başlaly Türkmenistanda nemeler. Geçen ýyl näme şu wagt Türkmenistan goşadyrnak içine hökümeti 7 milyon diýip aýdýarlar da bu ýalňyş. Bu 7 milyon agdam bolan däl hökmany ýagdaýda şunu ýadymdan çykarmaň. Türkmenistanyň häzirki wagtda 5 milyon ýa bardyr ýa ýokdur Türkmenistanyň ýylasy sany. 7 milyon bir gra goýun onu hiç näme dilinde getirme. Ya bular şu wagt içinde halka ýa jemgyýetçilige açyk habar kanallarına berýän habarlarynyň ählijeti ýalmyşdyr, şonu tersten hatapla bermeli. 5 milyona ýeter ýetmez halk bar da ýurdun içinde. Bu halkam özünde ýetim bütün Türkmenistanyny tutjan territoriýasyny ägilek. Bütün Türkmenistanyny we ýaşaýan yerleri ýa-ki sevitlerde ýa sevitara yerlerde ýaşaýan halkyň ýaşaýan yerlerde ägilek yerlerde ýaşaýar türkmen halky. Buna şonu bir gözlemesem bir az sanlyk diýjek bolýanda ýöne bu az sanly ýaşaýyş yerlerdäki bar bolan ýaşaýjylar öz nemelerini taşlap daşary döwletlere köpçüliklerini göç edip durda häzirki wagtda türkmen halky öz maşgalalaryny ýa topraklaryny goýup bäşmany üçin orta tempde ýa bolmasa has gözgin ýagdaýda ýaşaýan halklar orta tempde almaly häzirki wagtda Türkmenistanyň ýaşaýyş şertlerini bir gözgin ýagdaýda ýaşap ýörler häzirki wagtda. Eklenç esasen döwleti ýu-ha bir halky bir ýurdun halkyny bilkaslaýyn, ýa-ki şu ýagdaýa getirdiler. Ýani bunu näme üçin getirdiler? Olam üstüne häzir nemesinde durup geçersine ähli zady bilkaslaýyn çäklendirip goýýarlar. Aksat tarapdan iş orunlaryny nemesinden umuman ähli tarapdan şu halk üçin işläp duran guruluşlar ýa pudoklar ýa hyzmatlar ähli adam halk üçin ýa adam zat üçin edilýärdi. Ýöne şolaryň hiçbir bolmanyny üçin bank sistemleri bolsun tapawdy ýok. Mecburi daşary döwletlere
halk göç etmeli bolýar. Ine bu da bir demografik taýdan çöküşüň bir alamaty häzirki wagtda Türkmenistan. Esasanam ýaş gatlaklar, ýani işi ukyply, işi işläp biljek, ýa-da iş ýerlerinde öwretip biljek esasy gatlaklar taşer döwletler akyn edýär häzirki wagtda. Bu da nime halkyň Türkmen jemgyýetiň demografik taýdan çöküş nimelerinin bir alamaty. Yani alamat diýmänler çöküp barýanyň bir görnüşi. Doğruluğuna çöktüysek yanlış bolar. Ondan soň indi biz azatlary gurrun edýäsine ýöne bir guruluşlar bolmaly. Yani Türkmenistanyň içinde döwlet guruluşy bar bolsa, döwlet guruluşynyň öz başdaky işleýän gaýratyň bir neçe tane guruluşlar bolmaly. Ol guruluşlaryň öz işlerini ýerine ýetirmeli. Meselem medisinski guruluş, medisina guruluşyny öz akbaryan işini ýerine ýetirmeli. Meselem medisinski guruluş ýurdun nemetine garşy bilmeliler. Meselem bilim puwdagyny. Hukuk guruluşy ýurdun bilim puwdagyna garşy bilmeliler. Ya medisina puwdagyna garşy bilmeliler. Her bir guruluş öz nemetini ýerine ýetirmeli. Indi şu guruluşlar ýurdun içindäki bar bolan problemleri eger bar bolsalar, şolar öz ýerine işleýän bolsalar, şu problemleri aýtmaly, dile getirmeli. Yani demografik taýdan çöküp barýar. Bu nägilep barýar? Durun intak bir seredin. Oglanlar, kardeşler. Bu ýerde bir zatlar bolýar. Ýurt aşak çöküp barýar. Ýurt gitdigiçe beterleşýär. Ýa-da halkyň ýagdaýy has kynlaşýar, erwetleşýär. Bu näme bols? Bu näme boldy? Buňa bir çözüm tapaly. Buňa bir öňüne geçeli. Bunu düzeltmäne sygnaşalyň diýilen bir ýa şuňa diýmäne nime diýen, diýen ýa diýmäne gaýrat çekýän bir guruluşlar bolmaly ýurdun içinde. Tapagy diýer, istenlik bir guruluşda bolsun. Ýöne şu guruluşlar ýok häzirki wagtda. Nerede şolar? Indi biz Wolf ekrana çykyp, nöşpelatlary gurrun et, şunu gurrun etmäne akylyma çatýan bolsa, ýa şunu gurrun etmäne bırakçygan bolsa, bilgimiz ýetýän bolsa, ýa görüp bilýän bolsak, şu ýagdaýlaryň bardygyny, ortadygyny görüp bilýän bolsak, bu guruluşlar bar bolsa, bular hem hökman göräýmeli. Ýöne bu nerede bu guruluşlar? Yani istenlik bir guruluşy artan al. Bunun şeyler bir zat ortaya çykýar. Ne Türkmenistanyň meclisi vardır. Meclisini kän gurrun edildi. Bu meclisim boşadarına geçini alaly. Bu duruşuna bir yalan meclis. Ýöne şu meclis döwletiň problemasyny bu çözýän bir guruluş. Döwletiň problemalaryny, ýa-ni meselelerini bir çözgüt gözlemek üçin orta atylan guruluş, ýani ortadaky bir guruluş. Meclisiň has üstündäki meclisten hem has ýokarda bir bar bolan bir koşadyrnyň içinde bir guruluş bar. Oňa mada halk maslahaty. Ýaşlylar maslahaty diýeli, ýani halk maslahaty diýmeli buňa. Halk sözüni ýalmyş bolanýar. Ýaşlylar maslahaty bar. Bu maslahatym näme üçin döredildi? Ya näme üçin bar? Özüm Türkmenistanyň iň ýokarky guruluşlarynyň biri, iň ýokarky gatlanyň biri. Ýaşlylar maslahaty. Indi şu ýerde näme çözülýär, näme problema çözülýär? Şu ýerde şu problemalaryň üstüne gurrun edilýärmi? Ya biz bunu kän üstüne durup geçmeýäli, ýöne maýdylyk geçirilýär, ýöne ýene gaýtalamamyz gerekli şulary orta atman ýa görkezden ýa tanıştyrman. Agdaban problemalary üstünden barp bolanoklar. Diýjek bolýanym, şularyň hiç birsem näme üçin, ýani döwletiň halkyň problemalary, ýurdun problemalaryny çözmek üçin bir döwredilen bir guruluş däl. Hiç birsem ne meclisi bolsun, ne bu koşudurnaň içindäki halk maslahaty bolsun. Bu taýdaky ýaşoklar diýeli buňa. Hiç birsem problemam nämedigini düşünýän bir nemeler däl, bagyşlaryň bolan. Ne bilimi var, ne bilgisi var. Bular şol nemelerini ýuwup 5 wagtyna diýerler. Bu namaz okumakdan başga nemeleri ýok. Kalanlar hem şeyler. Indi asyl geljek bolýan nemem ine
Bular näme üçin ýok, guruluşlar näme üçin ýok diýjek bolýan näme şeyler düşündirýän men size. Edil häzirki bir halk dilinde görüp bolajak bir ýagdaýda. Ine Amerikany häzirki wagtda görüp oturýardyňyz. Amerika başyny täze prezident diýe saýlandy Donald Trump. Dilen bir saýlandy Amerikanyň täze prezidenti. Amerika global siýasat oýnaýanlygy üçin şol Amerikan prezidenti Donald Trump Amerikan döwlet sistemini ýa döwlet guruluşlaryny içine täsir etip başlady. Yani siýasatçy öz başdaky işleýän bu guruluşlara täsir etip başlady. Bolan biraz dünýä nemesi ütkap başlatdy şu wagt. Görýänsiňiz o ýerde boldy, bu boldy, Trump eýle diýdi, beýle diýdi diýip bu guruluşlaryň içine siýasatçy öz täsirini ýetirip başlan wagtyndan ne derecede şu yerde nemeler döreýär, ýani panikalar diýeli ýa bolmasa guruluşlar ne derecede işläp başlaýar diýerler. Bir siýasatçy bu döwlet guruluşynyň içine girýär. Amerika bu global siýasat oýnanlygy üçin bir has aýdyn görnýärdi häzirki wagtda. Indi buny bir Türkmenistana edil şu ýagdaýy, Amerikan şu ýagdaýyny bir Türkmenistanyň nemesini salaly. Ýöne Türkmenistan Amerikan bu ýagdaýy diýip Amerika öyle nemetip bolmaýar, ýani türkçeýden kiýaslap diýerler, deňeşdirip bolmaýar. Bir siýasatçy döwletiň ähli öz başda işleýän guruluşlarynyň içine siýasatçy bir giren, ýani ele geçiren siýasatçy bir el bolýar. Ýurduň ähli guruluşlary. We bir siýasatçy bu guruluşyň içine girenden soň bu guruluşlar öz başdaky işlemek üçin iş alyp barmaýar hiç saçana. Diňe siýasatçynyň nemesi bilen, buýrugy bilen, permany bilen diýeli, ine diýil Türkmenistanyň içinde baý bolan nemeler. Diňe buýruk bilen ýöreýänler, permanlar bilen ýöreýänler. Ýerde halk üçin ýa döwlet üçin bir işleýän guruluşlar bolmaly, siýasatçy girdi, onuň için eline geçirdi. Öz başda işleýän guruluş diýilen zat akla bolmaly. Ýöne beýdiýsek, Türkmenistanda döwlet guruluşy ozaly bardy diýip aýtmagymyz hem ýalňyş bolar. Türkmenistanda döwlet guruluşy ozaly ýok. Niýaz döwründen bäri ýok Türkmenistanda döwlet guruluşy. Ähli zat çäklendirme esasında we bir adam elinden neme edilýär-de buýruklar ýa-ni kararlar esasında. Ähli nemeler. Etnil bolmasa näme ortada etniler şoýar oda laýsyp. Ine Türkmenistanyň demografik taýdan çöküşi diýeli. We indi bu Türkmenistan nädip neme boldy? Ne millet nädip bu ýagdaýa gelip taýanyp bildi diýerler. Türkmenistan şu ýagdaýyna häzir başga döwletler, milletler bolsun. Bu ýagdaýda daýanyp bilme ýa durup bilme ýa çydam etip bilme hukuky bolmaly. Türkmenistan nädip bu ýagdaýa çenli saklanyp gelip bildi. Ne şol bir soragyň alamaty. Bundan beýlegi nämeler garaşýar. Şeýlerek nerden azyny öz görüşiňi aýtsa. Indi maňa sora barmy ýa Türkmenistan berinden Uruguay'dan düşünjämi aýdym. Aýdy. Indi şu wagt biziň Türkmenistan vatandaşlary, ýurtdaşlary göçe öwredildi da indi bir näçe ýyl dowamyndan bäri. Indi göç diýmek näme diýmek, näme getirýär şonu taryhdan seredeliň. Gadim diýilýär da, ýa eski günler, eski wagtlar göç näme üçin bolýar? Tu kesilýär, ýa-da ekin topraklarda aýlanýar, gurukluk gelýär, ýa daşky düşman gelýär. Ýurduň içindäki watandaşlar hem toplanyp ekin ýerlerini, oturan ýerlerini, jaýlaryny ýurduny goramak üçin garşy çykýarlar. Haýt indi basylýan ýurt ökde çyksa, ökde çykmana mejbur bolýarlar. Türkmenç öz ýurdundan kowlanok da ekip yetiştiren baglary, gurunan jaýlary, guruluşlary, tokaý, bolar topraklar, bolar malhany, garaz maşgalasy awat galýar. Bunun bir ýurt şeklinde durýar da ýene-de.
Käbir yerlerden göçebe edenler bu adalsa ya otlak ýyllar ýaş gowşagrak ya ot azlyk o da meýdanda şo ýerni terk etmeli bolýar. Indi ol tebigat bilen baglanşyk bolýar da. Ýönünde bizde Türkmenistana gaýdyp gelsek, soňky ýyllar dünýä taryhynda her ýurdun öz nemesi bar da, çägi bar, oturýan çägi. Şu taýnyň yerli aýlyklary, suw bolýan ýa toprakmy, bedim tokoy barmydyr, ýeresti aýlyklary. Şonuň bilen çäklenip ykdysadyýatyny şonuň üstünden dolanypdyr. Yani hazina diýen guruluşy jogapkär çekmeginde biz şol ýurdun ýaşama şertini dowam etdirýärler. Indi biziň demografik çöküşüň başy ykdysadyýat täsirini etdirýär eken. Ykdysadyýatyň çöküşe tarap gitmegi biziň Türkmenistan halkyny ýani ýurtdaşlary ýurtdaşyna göç etmäne mejbur etdi. Türkiýe bolar, Rossiýa. Men okuly, men aklym bar diýen Rossiýa näme gitdi? Amerika, Ýewropa ülkelerine. Indi demografik ýapy çöküş, ykdysady çöküş ýaly däl eken, ykdysady çöküşiň belli bir ýere barýar durýar. Ýöne nemede demografik çöküşde nähil eken. Halk pulsuz galýar, işsiz galýar. Soň ýaşama jaýsyz galýar, ýaşama şertleri de jemläp alanda. Ondan mejbur daş töwre urunmaly bolýar. Iň soňkysynda çeller direnýär da halk. Indi iň soňkysynda direnýär diýdik. Edil suwatky bolşaýaly ene ýurtdaşlaryna ýol görkezilýär da, indi halk özüm çykdym kam diýär da bu ýurtdaşyna Türkiýe başga ýurtlara. Ýoksa taýdan açyk apyşga goýarlar, daraja apyşga. Şo taýdan urup çykarmaýarlar da. Onam demografik çöküşüm nähil bolýar eken? Adam ykdysady ýagdaýy gysylsa önümçilik etmesi, ýaşap bilmez şerti ýa-da köpelmesi, ýurduna eýe çykmasy, şo zatlary gün-günden ownap gidip oturýar eken. 5 milyonluk halk mesela malaly ösmeli derene aşaklygyna gidýär da. Sana azalýar. Milliligini ýitirýär. Milliligini ýitirse de daşary döwletden gelen daşarynyň bize gymmatlyk diýip hödürleýän her bir görnüşini özüne siňdirýär da milliligi ýiten. Indi meniň başga bir zat aýtjak bolan halkyň saklap oturuşyny, ýani şu demografik çöküşi bildirmän saklap oturan bir siýasatlar bar da, ýani politikada diýjek kelmelen siýasat, ýani adamlar gütme, maliýaly bakma nemmeler bar bular. Döwlet, hökümet diýip adlandyrylýan guruluşlar diýmän de görnüşler diýip aýdyn, ýurdun içindäki görnüşlerde işläp ören ýurtdaşlarymyz bar. Mollamy bolsun, polisiýasy bolsun, mehemme, doktor, şol zatlary döwlet guruluşlary bar, hökümet bar diýmek üçin saklaýarlar. Özem nähil ýagdaýda saklaýarlar. Belli bir protokol etmeli işi var. Şundan daşary çykmak bolanok. Bellice ailejegi var. Yani garaba kurdagyna zordan ýeter ýaly. Indi şu protokoldan çykmasalar, şu ýurdun içinde bolup duran demografik çöküşüň, yani genosidiň bolup duruşyny şolar näme diýerler? Nähil diýip aýdyn. Öňünde durýarlar. Dünýäniň gözünde görkezmän özlerini nähil diýip aýdyn. Şoň bir görnüş berýärler da, gulalygyň asuda asman diýen bir nemeler bar aşylaryň.
Ana şol görnüşini görkada ýanky işgärler. Bulara aýlyk näme üçin ad berilýär? Bular ulan notilara näme üçin köpürak aýlyk berilenok? Köpürak aýlyk berilse, ene meselem oğluma köpürak aýlyk berse, ol gitjek keypine işlejek, göwnü hoşlugyna işlejek de okuwçylara, ýani şuwat okuwçy diýip atlandyrýardy, öwrenjilere bilim öwretjek, dünýä garaýşyny giňeltjek, internetem açyk bolaýyn ýa-da diýjek bolýan şuwat. Şonda bular adam yetiştirýär. Yani döwlet guruluşyny saklap beren, görkezip duran adamlar bolum diýip alan. Şolar adam yetiştirip başlaýar indi. Ondan ol adamym sora bermäne başlaýar. Soň bu ýagdaýdan ýyllaryň geçmegi bilen şonu bir adamy müňlere köpeltseň eýem ýurdy. Bu genasiýetden, bu demografik çöküşden alıp çıkacak adamlar näme dip başlaýar, köpelip başlaýar. Şonuň üçin döwlet diýilen görnüşleriň, aýlyklaryň az bolýar. Näme ýani olar öz funksiýasyny aslında iş etmeli, işini yerine ýetirmez ýagdaýynda şonuň ýaly näme çyzyp goýarlar da protokolny nähil diýip eden. Protokolny tema, şu tema içinden çıkan noktalar. Odan diňe man kurt ýetişýär şu taýdan. Indi bu demokratik halmada da aýtýandyr, şu topraklarda Türkmen halky gerek gel şu topragyň gerekli baýlygy, biram geopolitika ýagdaýy gerek otaýyn. Yani hemmemizin bilýär, Rus imperiýasy häzir biziň näme içimizde bizi sömürüp gelýär. Şöyle bir ýagdaý bar da, köp zatlary hemmesi Rus imperiýasy etýär, protokol işlemeli düzgünleri, eskerleriniň boluşy, aýlyksyz günlüksiz ýara ulanylman ýörüşi, polisleriň ment boluşy, mehemeniň goramaly derine halkyny ýenişýänligi, yani olatlar bolýar protokol boýunça edilýär diýildi. Ýöne galan zatlara ýani halkyň ahlak tarapdan bozulmagy, ahlakyň näme diýmegini, ogurluk, jümrülük ýa bir bilmedim bir ýurduňdan bir zat ogurlaýy bilseň, oňçyňdan ziýan ýeter bilseň, şol bir awray hökmünde görülýän nemeler bardyr. Hal ýagdaýy, halkyň hal ýagdaýy diýip aýdaly. Şol nemet kinetik nemekeni, hereket ekeni. Şol ýurduň başyna sen kuklany getirip goýarsyň, kuklada kim bolup bilýär kukla? Ya bir adam däl olar. Ine şu wagt Berdimuhammedowy kostümle çelle alyp beren adamlar bar arkasynda. Şular ahlaksyz adamlar bolsa, şular halka görüldi görkezýär. Şoň meseleni aşgabatda şol adamlar oti diýeli. Şonuň täsiri kerki, guşby bu tarap daşoda näme ýetdi, näle ýetdi, görüldi. Ahlaksız adama planzat yani tesir etmek gerek gelken onu öyle edýärken tesir. Ya onun gany ya da ýuwrulan hamyr diýerler halk garatda. Ýuwrulan hamyry bolup diýerler. Şonuň ýaly kinetik özünden öz halkyna, öz ýurtdaşyna özünden ziýan ýetirme mümkinçiligi endamda bar, onun kanunda bar. Mesela Rus gelip aýtmalam däl oňa halkyň taýakla, halkyňdan ogurla diýse. Diňe şol döwlet diýip görkezlen guruluşlar bardyr. Şolaryň işleýiş düzgünli protokollaşdyryp berýär, boldy galan zany yerli dönükler edýär onu. Ya aýdana ahlak, dogry sözlerini üstünden güler, ya odan depek ederler, yalançı, çöptüler, oğurlar,
ahlaksız bir halkyň bir ahlaksız bölümi başa getirilse halka diýip seneniş halkyň diýip ýanky ýöneköýge bilen ýurtdaşlar bardyr ha. Şonuň şol adamlara mecbur şo ýagdaýa getirýärler. Yani näme? Şodatlar nähil diýip eden. Şo ýanky ahlaksyzlyklar norma bolýar. Norma bolýar. Yani halky näme diýär şol? Halk şo ýagdaýa terbiýelärler, şo ýagdaýda bolmagyna terbiýeler. Onuň şunuň ýalan soň demografik çöküş gidip barýar. Demografik çöküşi ýa-ni aýdyp geçdimi? Iqtisadiýat başlady. Ondan soň politika. Politik nemeler yani ýurdan protokol diýenimiz bar, ana şo zatlar politik institutlaryny değişildi. Yani politik häsiýet şonuň üstünde doldurýar. Iqtisadiýat nemäniň ta çöküşüň üstüne. Yani şöyle düşünýände, ondan sen söz almaýan soň üstünden dolduraýan aýtjam. Dowam ediber. Indi buny nädip düzeltmeli ýa-da nädip düzeltmeli? Ha, gördük näçe zatlar gördük. Ýa-da şu wagtky özüni hökümet diýip görkezip oturan terror toparmany düzeltmäne mümkinçiligi ýokmy diýär. Bir giden kostyum ýaýarlar, odan geýýärler, odan zallar, zatlarda oturýarlar, elleri ruçkaly zatly, bir akylly yüzlerini, suratlaryny akylly etip görkezýärler. Her dünýäň ýerine algaşyp böler, ine biz döwlet diýip görkezjek bol. Ýöne munyň ýaňy aýtdy, hamir maýa düzmek üçin ýa bir zady bir guruluşy ýurda dikeltmek üçin olaryň hamir maýasy onuň üçin niýetlenen däl. İslese de, yani islame bilen oğlar düzeltmene. Bar islese diýende de düzeltip bilmeýär. Näme? Şunda bir söz bar da, bir iş etsen, işin çemesini tapman iş etdiň bol eline pok yapışdym mene, edýän işiň nähil diýär. Halkyň arasynda şonuň söz bar da. Mesela eline pok yapışan näli baran ýerine yıkan, ýymran, oğurluk, cümürlük, ahlaksyzlyk, dikeltme nemesi ýok, mümkinçilikler ýok. Soň näme de bardyr, bir aýtky bar da, ýöletende biz mallaryň üstünde gezýän sakyrtkasyny mörmejän çöpleýän bir guş bar. Käbir ýerde sakyrtka guş diýerler, käbir ýerde zakça diýerler. Gara renkler amma da. Şimdi zakça gara renkli guş diýip alaly. Enen zakça, açan zakça, sen nizden oldun appakça diýär. Onuň bilivermeli onsoň şolaryň ýaňa aýtdyma, şol aýtgam şoň üstüne näme berýär da kök berýär. Şol ýapy gurulanda, şo ýapy ýurdy çökürmek üçin gurulan, ýani şo sistemen oturdulan şo taýyp. Onsoň bular näçe odan geýin bersinler, odan sözler bersinler. Ýewropalılar bilen gatnaşsyn, Amerikanlar bilen gatnaşsyn. Halkyň bähbitinde hiç tat etmäne, ýa halky bir düzetişe girizmäne mümkinçilikler ýok şolaryň. Hiç o funksiýa nemesinde, bedeninde, beýnisinde de ýok da. Näme bar da söýlet? Aýtyp bolduň sen. Omeda. Näýem ýakynly bir küçünlikde Euronews Sawal kanalynyň nemeleriniň bir ýolbaşçylarynyň bir Türkmenistanyň bar Berdim Muhammedow bilen Guranul Berdim Muhammedow bilen reportaj alýarda. Bunu dinleýänler, dinlemediklerim. Ene maslahat ýerim bolup, onu özüňiz görüp bilersiňiz diýjek bolýan. Şo ýerde ken bir problemlary aýdyp geçýär. Problemler däwlenme bir özüň alyp barýan nemesini aýdyp geçýär we ýene şo ýerde de gözüm görenini bu Euronews'in jogapkar nemelerden bir soraw berýär-de Rus-Ukraina goşy hakynda görüşlerini ýa-da nemesiniň
Öyle görýäňiz ile nemeni berýär bolan bir tarap döwlet diýip şu bir taraplyk statusynyň arkasynda gidenýärde genede ol hem ýerde de alyp barýan we siýasatlar şeýle ýa-ni goşulşmalyk meselesini ortağa atýarda we bir ýolbaş neme soraw berýär, ýani bu sebitde diýär, ýani Türkmenistanda suw problematy, suw meselesi ýa suw ýetmezçiligini bardygyny aýdýar we bunyň nägilek ýagdaýda çözüme neme gözleýänliklerini soraw berýär bolan. Berdim olmaýat faýda bilelikde çözmek, ýani Birleşik Milletler Guramasy bilen bilelikde we beýleki döwletler bilen bilelikde çözmek meselesini ortağa atýar. Indi diýjek bolýarym, bu suw meselesi Türkmenistanda. Başga da bir näçe problemler aýtdy, ol men esaslaryny aýdýan berde. Suw meselesi Türkmenistanda ulur meselen katastrofik taýdy. Katastrofik bir neme de mesele problemi bütün ýurt derejesinde. Ýöne buny öňden bäri aýdyp gelýär. Ýurtda şular ýaly problemler bardygyny, döwletde şular ýaly problemlerin bardygyny we gelecekde de şu problemany çözmeseler ýaşaýyş bolmajakdygyny ýa kyn boljakdygyny umuman aýdyp gelýär. Yani döwletiň öz döwlet diýil, döwlet bar bolsa şo ýerde öz goşadyrnyň içinde hawar kanallary ýa galya jurnallary bar. Şo ýerde şu problemler näme üçin aýdan oklar? Ya şu problemler hakynda näme üçin ozurla gürleşen oklar? Onu bir ýewro näwsiň nemeli jogap berýär. Ýol başdy. Soraw berýärde, an berdim gömlet. Bolmasam öweli dillenjegem däl bol. Dillenen oklar şu wagt içinde bu problemin bardygyny açyga da çykan oklar. Indi bular saparaga da aýdanlar bu öz kellelerine ýa şu wagtky akyllar bilen bu problemi çözjek bir neme ýok, o ýerde çözjek umuman bardyr. Ýok diýip biljekler bardyr bu köpçülük. Köpçülük bu halk, ýani bu zatlara akıl ýetirýän adamlar bardyr suwun ertirpün bütün Türkmenistan üçin problemi boljyp durjakdygyny ýöne ol akyly bular neme ulanyp bilen oklar. Ulanmasy mümkin däl. Buny akyl ýetirýän adamlar buny çözüp bilerler. Çözümine de metaforlar, ýol taparlar. Ýöne şu ruhsat berer ýa-ni şu ekranda görýän. Biz aýdyp gelýär şu problemlaryň bardygyny ýurdun içindäki ähli bütün Türkmenistandaky şular ýaly problemler bardygyny aýdyp gelýär. Ýöne buny çözjek adamlar bardyr. Düşünýän adamlar bardyr. Ýöne bir siýasatçy bir döwleti ele geçiren soň ony çözmäne ruhsat bererler ýa-ni. Näme üçin çözülsün, onu çözülse ýa şu problemler çözülse buň işine ýarajak derler. Diňe buň işine de döwlet Türkmenistan Gurbanulyň eline dediler, halkyň eline dediler. Rus imperiýasynyň eline de biz bir näçe ýyldan beri aýdyp gelýär, kätelek gelýär. Ýa bu halk islenip bir halk saklanyp galmak üçin millenil bolup saklanyp kalmak üçin umuman halklar jemgyýetleri umuman halk diýip barsak gowy bolar adam dogry goýaly. Halk dili bilen bir halkdyr. Halk öz medeniýeti bilen, kültüri bilen bir halkdyr. Halk öz taryhy bilen bir halkdyr. Yani şu üçlü esasy möhüm nemesi bolup durýar-da islenip bir halk üçin. Şu üçlü. Yani Türkmenistanda haýsy berdi bar häzirki wagtda. Türkmen dili, Türkmeniň öz dili, aňardan gelýän düýp bir dili, ýa bolmasa Türkmeniň öz häzirki ulanşda bar bolan dili. Sen başga bir nemeleri görüňde soň tutuşan Türkmen diline geçilip bilemokda Türkmençe şo nemedi bilemok, ifade edip bilemok Türkçe. Türkçesinden aýdýan ýene de şonu düşündirip bilemok bir sözüni. Taşar döwletiň bir sözüni Türkmen diline geçirip bolanok. Umuman bu adyny ýalňyş goýup bolýar-da. Bu dilin ýetmezçiligi ýa dilin ýetip barýanlygynyň bu işaraty. Bu Türkmenistanda kämilleşmediğinin işaraty. Ve ikinci medeniýet diýelim, medeniýet bir jemgyýet, bu halk üçin, Türkmen halk üçin medeniýeti gaty nemetdiler, ýoýdular. Ne şu wagtda hasan beter nemedýärler, Arap medeniýetini sokup oturýarlar. Şu wagtda araplaşma dogry alyp baryp oturýarlar Türkmenistanda din siýasatyny, siýasy islam nemesini oýnap oturýarlar. Ýöne buny açyk oýnamasalar hem arka tarapdan halkyň arasyndaky nemelerde oýnap oturýarlar, halky dinleşdirmek.
Yani Araplaştırmak diyelim bunu. Adını doğru koyuyor. Türkmenin öz medeniyetini yitirip Arap medeniyetini Araplaştırmak nemesine getiriyorlar Türkmeni. Üçüncüden neme? Yani tarih. Türkmen häzirki wagtda öz tarihi ile yüzleştirilýärmi? Ya yüzleşdirilimi? Türkmen öz tarihi ile yüzleşýärmi häzirki wagtda? Bir aýdyr 30 ýyl mundan öňki tarihi ile yüzleşýärmi? 30 ýylyna biz 90-njy ýylda Sowet Soýuzyndan aýrylyp öz başda bolup diýär. Yani buna goşadyrnak için alaly öz başdaky nemesini sözüni. Türkmenistan näme derejede öz başdaky häzir? Şu 30 ýyl mundan öňki tarihi bilen yüzleşdirdilermi Türkmen häzirki wagtda? 30 ýylyny 35 ýyl 1990-njy ýyldan bäri tarihi bu. Herkes bu beýsken emesini aýdýarlar. Ya ondan öňküsi bilen yüzleşdirdilermi? Ya tarihini anyk bilýän türkmen barmy häzirki wagtda? Bardyr. Ýokdur diýjek. Bardyr. Onam ýöne bastır bu sürede saklap gelýärler-de bilýän adamlar. Ya öwrenýän şu türkmenin tarihini gyzyklanýan adamlar gün ýüzüne çykarman şeýle demedik gelýärler. Sen ýa ykdysady nemeden aýtdyň da ykdysadyýatyň düşmegi demokratik demesiniň çökmeginiň esaslarynyň biri. Men özüme dogrusyny aýtsam ykdysady tarapdan kän bilgim ýok, ýöne düşünşim boýunça aýdyn. Ykdysady tarapdan çökme elbetde bu Türkmenistany ykdysady guruluşy görüp öğrendiğiniz häzirki wagtda. Gowun Türkmenistan ykdysadyýaty gowdiýan adam mena duş gelenmok, ýöne duş gelýänler bar bolsa ýazypdylar bärde. Gow bolsa. Diýjek bolýany mene Türkmenistanda 2 sanak 2 kurs bar. Ne bu resmi kurs we gara bardyr. No. Bu meseleni kim çözmeli häzirki wagtda? Bulam esasy gün ýüzündäki nemelerin biri, esasy göze görünüp duran bir ýagdaýlaryň birinde. Ykdysady guruluşy barmy Türkmenistanyň häzirki wagtda? Ya diňe ellen aýlanýarmy birleriniň ýa-ni bir oligarklaryň diýeli buny. Ya bolmasa Türkmeniň oligarklary nemedir ýa-ni saparaga aýdyp berdim. Targaçlardyr. Türkmeniň oligarklary. Şo targaçlar ýa-ni Recepler diýä ýene beýlekler. Näşetleşler Türkmeniň oligarklarydyr. Ýöne oligark diýsem onuň 10 ýyllyk abartyp ýa uletip aýtmak gelmiş bolar. Türkmeniň ähli baýlyklaryny başga familiýadaky, başga atdaky nemeler alyp gidip oturýarlar häzirki wagtda. Türkmenler resmi taýdan milyoner bolan ýa milliarder bolan adam ýok. Onu bir ululdy aýtmalar oligark diýip. Ýöne şolar ýalak belli adamlaryň eline aýlanyp oturýar diýjek bolýan Türkmenistanyň ykdysady guruluşy. Bu açyk aýdyn görnüp dur häzirki wagtda. Döwlet guruluşynyň ýok ýerine ykdysady guruluş nädip bolsun? Ýa-ni bar bolsun? Sen ykdysady guruluş tükeljek bolsan sen ykdysady reforma geçirmen gerek bu ýerde. Ya hukuky guruluşyny geçirjek bolsan, ya ýöretjek bolsan, ya dowam etdirjek bolsan sen taýda hukuk reformasyny geçirmen gerekli. Türkmenistanda hiç ýok, ýa döwlet guruluşyny ýok ýerine bular nädip bolsun? Umuman döwlet guruluşyny ýa-ni bir adam eliniň ykdysadyýatyň bir adam ýa bir näçe danak diýsem, ýa-ni belli barmak bas sanaýmaly adamlaryň elinden aýlanýan ykdysady Türkmenistan ykdysady guruluşy. Bu açykdyr. Bu göze görnüp duran bir näme. Bu şeyler, bu guruluş bolmasa sen kalan guruluşlar, ýa döwlet guruluşyny ýok ýerine bu guruluşlar nädip bar bolsun? Asyl sorag şu ýerde. Meni üstüne ýetirenmi? Ýok. Dowam eder. Şeýle urgatlarda aýna taýyl döwri bize neme tarihi öğrettirler de yani. Ruski. Yani Rus adam bize dost, bize tuvalet getirdi, yazmalı öğretti, yaşamalı öğretti. Adam yani. Türkiye'ni şu vakti Türkiye'ni düşman edip görkediler. Olar Türk diýerler da halkın arasında. Bizler Türkmen. Olar düşman bize, Ruslar bize dost. Indi şu tarih Soýuz dağady. Halk görýär Soýuzyň dagandygyny. Indi näme impoze edýärler diýsene şu wakty tarihte.
Olar gepleşik alıp bar. Yani tarapından diýip atlandyrılan nemeler da ýaş studentler zatlar gatnaşy. Nämädäki metahanyň guran ya bu milkanyň guran näme döwletleri bardyr. İlleri. Şolara gök Türk döwleti bolmaly, gök Türk. Ýok, gök Türkmen döwleti diýerler. Ya da Seljuk Türkmen döwleti. Mısır'da kurulan Mamluk Türkmen döwleti, Bayramhan Türkmen döwleti. Indi seredin indi halklarda milli duýgu oýanyp başlady. Türkiýede de oğuzlar var. Bizim oğuzlar soňa oğuzlar bizim atalarymyz. Barymyz birdigimiz Gazakistan, Özbegistan, Kırgızstan hemmemiz Türk diýmeli. Ýuwaş internet öwredýär da taryh öwredýär bolýan. Indi bular seret halky ikä böljek bolýarlar. Biz Türkmen diýip bir aýratyn näme çykarjak bolýar, orta bir kimlik çykarjak bolýar. Araplardan soň gelen Araplar, kirli Araplar Türkistana, Şuwatky Türkistana baran soň Türk oğuz boýlarynyň ady soň Türkmene öwrendigini şo zatlar ortağa çıkaranoklar. Şöyle Türkmen bir aýratyn, başga Türk döwletli ýurtlary aýratyn. Bunun ýaly bir kimlik töretjek bolýarlar Türkmen diýip. Oňa şöyle bir zat bar. Türkmen bolanda kim sen diýäň? Men barynjyk bilen musulman diýär. Ondan soň men Türkmen, ondan soň men adam. Şonuň ýaly nämäni orta impoze etjek bolýar. Halky başga ýola gönükdirjek bolýarlar da. Öňe bir ters taryhy öwretdiler, ýene-de ters taryhy öwretjek bolýarlar. Ştaýdan soň näme bolýar diýsene? Kuşaklar, ýani Arapçada nesiller, kuşaklar bir-biriniň arasynda näme ýok. Baglanty bolanok. Bizden ullara Ruslar gowdy geldi. Endi bizden dostlar ýa bizden soňkularym Türkler başga, Türkmenler başga diýip öwrenmeli. Şonuň ýaly ara bagy kesýärler nemeler bilen. Hem taryh bilen kesýärler, ýalňyş taryh öwretýär, hem nemeler kuşaklar arasyndaky bagy kesýärler. Ondan soň 30 ýyldan beri ikinji neme öz başdak diýip alýarlar da, biz garaşsyz boldyk diýä. Nerden garaşsyz? Elem Soýuzdan garaşsyz boldyk diýeli. Diýerler diýip. Elektralda şonu bir tarap boldyk diýerler. Demek sen özerkli boldun. Garaşsyz bolsaň özerkli boldun. Özerkli bolýan ýurtlar ýylyň ösüşde bolmazmy? WWP'si ýani iqtisadiýaty ösüşde bolmazmy? Bizim käser etdiň ol ýylyň tersleşip barýar. Kesellap ölýän çağalarymyz regionda barynjylyk bilen ikmanda bolduk, dünýäň her ýerine aýagymyz ýeten ýerine, gözümiz ýeten ýerine gitjek bolup dur, öýümiz taşlap. Men özümizem 6-7 ýyl boldy ýurtym taşlap. Oňa keselçilik basypdy. Dünýäde 4-nji energetika gorlary boýunça diýip oňa çykýarlar, gepleýärler. Ýöne halkyň ýarynyň uğraşynda. Araja içinde men mollum, men bölek, men döwlet işgärdi yeter yetmezde ýaşap. Ondan aşağı açlyk sınırında gezip. Zawatlar tüsselap, nebitler wiçkalary işläpdi. Ondan gaz turbolary akypdy. Hem üçin halk munyň ýaly demografik krize düşýär, çöküşe gidip barýar. Bärde bir terslik bar. Sen Aşgabatdy ýalpyldadyp görkezip bilersiň. O taýga masinesen, öňki aralarda bir küçüllükde bir şahmat ismi olunmada. Türkmenistan hökümeti öyle diýip tankit etdi. Ertek gün ýurda bardy, gelin bärde işkän diýär. Näme halk hareket diýip bir näme açan bir dämi? Bir vatandaş diýip aýdar. Mollumlakam bilen o.
Rozway diýemi näme biziň şu habar kanalymyzda da goýdular, nemeler goýuldy. Onuň men şoňa gep protokol ýazyp berýän adamlara ýüzlenýänler taýjy. Azyk aklyňyzy işlediň de şoňa geplemäni öwrediň näme geplemeldigini. Olar näme diýär? Geliň bärde diýär, işkäne diýär. Dikinçilik açyň diýär, masjidgoý açyň diýär. Sen ol aýdyp duran dikinçiligiňe masjidgoýuňa hyzmat nämese? Önümçilik däl. Ol dikdirme üçin köýnegi masjidgoý näme? Maşin masjidgoý ýani otomobil masjidgoýa nemer ulag etmek üçin bir ýerden gazanmala okul. Birden önümçilik edip. Ya da şol denallan köýnen bolsun erki adamlaryň dallar böyle şol atelyede dikdirme üçin hem şoňa da pul gerek. Ol diňe hyzmat sektori. Naharhanalar açyp bilersiňiz. Bary hyzmat sektori, han önümçilik sektor. Näme? Ya sözüm welýän ulen taşly. Safara bir wagt sözüň arasynda näme aýtyp geçipdi-de. Bütün Russiýanyň başyna KGB geldi diýdi. KGB, yani Russiýanyň KGB'si. Putin, yani KGB'ň adamsy, mekemen, yani türkmençilap aýtsak Rus mekemesiniň adamsy. Olam bütün Russiýany eýeledi. Yani şeýle bir näme da, yani Rus bütün Russiýany eýelemedi KGB. Bütün Russiýany eýelen KGB Türkmenistany eýelemedi diýýärmi? Ýa bolmasa Özbekistany, Kazakstany papaldy beýleki olarky postsovet döwletleri, Russiýanyň häzirki bakçasy bolup duran döwletler. Esasen Türkmenistan. Türkmenistanyň ähli guruluşlary mekeme gelene şu wagt. Ählisi tapaldy ýok nemesi. Bu guruluş bolsa ähliçe şol neme gelene da kontrolny, şo mekemen kontrolny. We bular hem öz adamlaryny göbelipdirler. Daşyndan bizim nememize gelip koşan habarlara göre, bizim kanalımıza ya bizim M2'mize gelen habarlara göre şular öňden ya bir küç ýyldan bäri neme Türkmenleri köpçülikde ýaşaýan ýerlerine tapaldy, Russiýa bolsun, Türkiýe bolsun, Polşa bolsun. Sen bir ýerik şu özüne adamlar uğraşdylar da kontrrazvedçik bolsun tapaldy ýok, ol mehkeme neme dilen bolsun umuman uğraşdylar. Şol habeşini Türkmen halky ýaly işlemeler we habar berip durmaly. Men şeýler aktyw aýtsak bolýan, şu guruluş halky üçin işleýärmi? Türkmenistanyň halky üçin. Ya olmasa halkyny dargatmak üçin, ya bir döwleti dargatmak üçin işleýärmi? Bir Türkmenistanyň içindäki mekemeň adamlar bolsun tapaldy ýok, özüni men hökümet diýip gastuq takyp ber, gastuqlara aýdýan bärde gastuqlary, kostyumjalary giýip ýörenler. Ekret görün, siz kim üçin işleýän? Halkyň elde ortada. Ertirkun siz çağıranyň nägilip bolar? Siz bir halkyň oýanmasynyň öňüne geçip durýarsyňyz häzirki wagtda. Biz bir halkyň taryhy bilen ýüzleşmesiniň erkinligi, azatlyga çykmasynyň öňüne geçip durýarsyňyz häzirki wagtda. Ya siz bolary nerden aýdýamyşyňlar? Seni ýoklarlar. Akylly ol, ýa bolmasa neme pereket et diýip. Ya sen ertirkun özüň ýoklanjyňdan habaryň ýokmy? Ya bu neme? Bu prosesiň öňüne geçjek bolup ýa her gelinen oýnaýarlar da häzirki wagtda proses hiç açan ýatmýar. Haçan ýatar şu halçan döwlet halk öz watanyny, öz ýurduny gurandan soň ýatar. Erkinligi, azatlyga çykandan soň ýatar. Esasy oýunlar şondan soň başlajak. Lüstrasiýa meselesi. Yani biz şu problemleri aýdýas, ulan bolar görmeden gelýärler. Bu problemleri çözmeli guruluşlary da çözdüren oklar da bular ya çözmeli adamlara da çözecek bolýarlar. Onu ýanky haýwat atyp korkulyp o ýanjak bolýarmy, näme etjek bolýarmy diýip olaram gorkudýan ekenler de. Baý bu zatlar düşünýän adamlar habarlaşdyr biz bilen ýani çözmeli ýolda duran oklar. Geçmeli ýolda duran oklar. Olu düşünýärlerim olaryň tümsükliýatal gitýän oklar hem siz bilen diýilen ýalykterde. Näme? Türkmenistanyň
Rus imperiýasynyň el gol astyna bilýärler. Russiýanyň täsiriniň aslyndadygyny bilýär. Bütün dünýä döwletleri bilýär. Ýa-ni ýakyny Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça täze saýlanan demesi, ýol başçysy Türkmenistana bardy. Bular şo Özbegistana näme geçirdiler-de, ýygnak geçirdiler. Gazakystan, Özbegistan, Türkmenistan, Täjikistan, umuman Kyrgyzstan şo döwletleri nemesi hakky nemeler bilen, ýol başçylary bilen. Bular Russiýanyň häzirki ýagdaýyny bilýärler şu wagt. Russiýa gaty nemäň içine girdi, çykmanyň içine girdi. Bunun için näme çyksaň bilenok. Ýewropada baga gaty o düşünje Russiýany bitirjekdiklerini akly etýär. Şonuň üçin häzirden şu Orta Aziýa döwletleri, Merkez Aziýa döwletlerini hem Russiýanyň hem Hytaýyň täsirini çykarmak üçin bir syýasy hem diplomatik taýda näme alyp barýarlar-da, iş alyp barýarlar. Bular şonu şu taýda näme gürleşdirler da bole. Maňa mene gülkim gelýär ýa bilemek siz näme derejede näme bedeniňiz bolan hukuk meňňatyny hasametler puwtalandyrmak we ekologik bir daşky goşaw nemelerini hakynda bağlaşdyrlar-da diýjek bolýanym. Ýewropa tarapan bular nähilek debedigini akyl ýetirýärler, görýärler. Bular şu Türkmen halkyna allaşlar ýa dünýäniň ýa beýlek döwletlerim arlaryny diýip pikir edýärler. Ol geçerli değil. Esasen hem häzirki 21-nji asyrda internetiň şu ýagdaýa gelen ýa medianyň abat erkin medianyň şu ýagdaýa gelen döwründe bu ýagdaýlar geçerli däller. Bilýär, esasen media şu wagt mediamyz bar öňe. Ya biz Türkmenistanyň içerki medialaryna haýyş edemiz o ýa Azatlyk radiosyna haýyş edemiz. Şu ekranlara çykyp şu zatlar aýdalyň diýip. Diýjek bolýan bu zatlaryň öňüne geçip bilme nemeleri pes ýöne bu zatlaryň gurrungyny etmemiz gerekli. Ýurt Türkmenistan demografik taýdan dol ýagdaýda çökenligini bir sultnamalary bilen bil aýdyp gelýär. Senlik bir problemany gurrun edýär, senlik bir problema nädip döreýär. Nädip bolýar? Problem orta nädip çykýar? Ya problemalar näme üçin bolmaly? Döwlet gurulşy bar bolsa, beýleki gurulşlarym öz başda döwletiň öz başda işlemeli gurulşlarym dol derejede işläp duranmasa problemalar näme üçin bolmaly? Asyl mesele şu ýerde. Bolýar. Men dowam edenmi? Dowam etdirber soramyda ýerden. Sonra alal bolmasa da düşünjem aýdym. Ine şol Ýewropa Birleşikler Merkez Aziýa boýunça ýürüýde wekillik etdim. Ne? Şol adam näme diýdi? Ýönekay dille aýdanda ýurduňa çeki düzen berdi ýa-da. İşleşek bolsaň. Indi bola Ýewropalar gelip sen meselelerin üstünde aýdyp biler tebigatynda dawatlaryň filtrsiz zatsyz işläp dur diýer, mesugyň ýok diýer. Logistik ýagdaýyň seniň problema, ýollaryň ýok. Diýipler ýöne etmeli şo yerli näme? Yerli ýa ýurtdaş etmeli şo işler şol. Sen önümçilik etip ýurtdaşyna çykarjak bolsaň ýa olaryň maýa goýumyny getirjek bolsaň sende hukuk işläp durmaly. Hukugyň barmy? Sen ýurdu düzeltip berjek diýip duran adamy Merdan Muhammedowy içeri orlak diýende bärden içeride saklap otyň. Hani sen hukugyň? Ýurdun men ýurt başda töndiýip oturanlaryň bary ogry, turup başdan. İş edip bolarmasaň şo taýdan. Hiç kim hiç menen o ahlaksyzlyk nemede Talibanlara bütün regionyň suwuny kesmek üçin demäne kanal galdyryp bolar çıt etdirip elini galdyran oklar ya gidip hem tapyň içinden geçirjek diýerler o. Döwlet gurulşy bolsa şo zatlary çeki düzene getirer. Näle de bolmaly? Näle bola sen kanal gaz diýerdin. Ýöne belli böle almana hukugyň var. Galany sen ellemersiň diýersin.
Bu bolsa Lonkulda gidip hökümetin barty ýarsy geldi, bärikine bir gowşaňla işleşjek zatdy bir eşitmeýät. Ýallaklap dubar bolsa sakallar. Yok, Eliniň olar aýagyny oňormaýan bir nemäň talwaň ýanyna ýallaklap ýeýin. Türkmenin öz akyly bilen edilmeýän bir köremälimde buny Türkmen öz akyly bilen etmeýär, ýani etjek bolsa etdiripler. Ne şu wagt biz şu işleri etjek bol jan etip otursaň şu mat ya bu akyly etýän adamlaram bar. Gürleşýän molensen özüňe neme berýärler-de? Akyl berýärler ýa bolmasa özüňe bilgi berýärler şular ýaly edip-de on çık ekrana aýtýan molen ay eýle beýle diýip kümsükli edýärler-de, ýani göni gepleşýän molen bilgileri, başlatlar hakynda düşünjeleri bar. Ýani ekrana çykyp aýdyp berýär, sen ýerine men aýdaýyn, öz agyryň bilen aýtsaň gowy bolar diýip düşündirip aýdýan molen. Ýok, ýani kümsükli edýär. Siz bir nemediň diýip siz aýdyňan, siz alyp bilýän, ondan soň neme dersiň? Şolar ýalyk bir nemeler edýärler-de, diýjek bolýan men kitap taşlamazam şon ýany. Ine Türkmeniň akyl bilen oýnalýan bir neme de, Russiýa sanksiýalar giýerdiler 1-nji ýanwardan başlap. Ukrainanyň üstünden gidýän Ýewropa gidýän Rus gazlaryny Ýewropa kesdi doly ýagdaýda. We Joe Biden hem gitmedinden öňünçe iň soňky uly sanksiýalaryny berdi Russiýaga garşy, ýani nevit taşıyan gemilerini ambargo sanksiýalaryny berdi. Bu gaty uly Russiýa we äger kwat Russiýanyň galy bir hit neme gidýär, Hindistana gidýär, bilen Hytaýa gidýänler, bir grupny alandy. Uly meçberde alandy. Ýöne esasy nemesi kesildi. Russiýanyň esasy gidýän gaz nemesi akymy kesildi. Bular Türkmenistanyň gazyny özüm dünýäde 4-nji ýerde 27 trillion kub metre barabol bolan uly ýük mikdardaky gaz nemesini elinden gidirir diýen Russiýa. Ummasyz gaz, ummasyz pul. Ol nemen satyp bilsen ýa-da kod. Bu göndön Russiýanyň akyl bilen oýnalýan bir oýun. Bundan nemeler akyl ýetiren durýan ýurdun içindekiler. Ya Türkmen atdy, ya Türkmen familiýadaky ýekije bir şahys, ya ýekije bir adam Türkmen gazynyň başyna bar bilýärmi häzir wagt? Bar bilenok, ya kitap taşlamasam şon ýaly. O Türkmeniň akyly bilen oýnalýan bir neme däl. Türkmen öz gazyny satyp ýören Türkmen gördüňizmi häzir güneçin öz gazyny satyp ýören Türkmen, ya Türkmen şirketlerini gaz satyp ýören Türkmen kompaniýalaryny gördüňizmi? Ýok. Görenýärdi. Görmersiňiz. Haçan görürsiňiz, haçan erkinligi, azat halk öz erkinligine, azatlygyna eýe bolanyndan soň görüp başlarsyňyz. Ýani halk öz topraklaryna, watana eýe çykandan soň görüp başlardy. Ana şol Euronews'un ýol başçysy Berdim Kommetov beren nemesine daýyp geçýär. Berdim Kommetov ýa-ni hay biziň Ýewropa gaz çykarma, Türkmeniň TV gazyny çykarma nemämiz bar, taslamamyz bar ýani. Hazar deňiziniň aşaňdan geçirmek, Azerbaýjanyň üstünden geçirmek diýerdi. Buny o taýda men gördüm, bolýan neme editlerler buny Euronews'un öz nemesinden gördüm da onu bir sany kommentarda ýazdyr biri, bir Azerbaýjanyň eken ady şol Azerbaýjan atda ýazypdyr eken YouTube'dan. Bölen ýanky Nabucco gaz proýekti hakynda ýazdyr-da. Berdim Kommetov Hazar deňiziniň aşaňdan Putin kakadyndan neme alman diýe. Awa ine Türkmen bilýän dälir ýöne buna Azerbaýjanyň bir watandaş ýazdyr. Watandaş diýenim Azerbaýjanyň watandaşy. Sebäbi ady Azerbaýjança da. Bölen Putin'den Rus'a dal ondan soň gaz Hazar deňiziniň aşaňdan gaz geçirjek hakyny oýlap başlady diýip ýazdyrdy. Ýani bu nähili bu utanç berici bir neme. Gözüňi etersen öz gazyny geçirjek bolsaň Hazar deňiziniň aşaňdan Ýewropa satjak bolsa Putin'den Rus'a dalýar. Bolmasa odal şu Nabucco gaz proýekti halmadagy düşündirip beripdi bir wagt. Bary ki proýekti Hazar deňiziniň aşaňdan Azerbaýjanyň Türkiýe ýa Gürjistany geçirip ondan Ýewropa satmak. Putin gönderilen garşy çykdy. Häzir hem şo ýola goýduranoklar. Näme şu Hazar deňiziniň şu ekologik nemesini kirledýärdi. Bu maşalar ýalyk nemesi ýaza doýnaýarlardy. Ene ýaňy ýakynda neme Eýranyň üstünden Türkiýe döwletini gaz aktyryp başlatdylar 1-nji martdan onuň uly şokan bilen propagandasyny etdiler. İki tarapam.
Türkiye tarapy, Türkmenistan tarapy önemetdi. Yani buna markasında neme esasy oyunçularyň biri Rusya bolup durdy. Sebäbi türkmen öz gazyny hiç açan erkin ýagdaýda satyp bilme potensiýaly ýok. Bolmaz o, mümkin hem de. Näme üçin İran'ın üstünden geçirýär? Sen döwlet bolýan bolsaň, Azerbaýjanyň sen öz türküň, öz doganyň bolsa Azerbaýjanyň bolsun. Gan garnaşlaryň öýlen bar sen ýakyn garnaşyň sen Eýran sen ata-baba nemäňe sen taryhy düşmanyň öýlen gan düşmanyň Eýran seniň. Belli bir topraklaryny, bir bölek topragyny türkmen sahranyň aldalar Rus imperiyasy bilen. Elinden aldylar, gaňyryp aldylar. Aýda oturýan şoň üçin kimiň proýekti? Russiýanyň proýekti. Böyle seyret şöyle bir zat var da Fehmet. Ümme düşsen ümme düş Türk sözüne kim düşmez diye. Nesol Avrupalılar geldi diyeli. Diyor ki halk sözüne öğrendi. Hanol sen Avrupa Birleşiği bilen yemeden Rusya'dan ayrılacak olsam, Hatay'ın baskısından ayrılacak olsam, biz bilen iş çalışacak olsam, yurdumu yurt şekilde devlet kuruştaydı diye. O olsa ay siz edip berayın Avrupalılar edaysın şonun ýaly manida jogap berer. Sana dere kim iş etsin o? Sana rek bol sen etmeli bolsaň. Biz Avropa bilen bileleşikde nämelikde. Sen näme gar o taýda meni prezident men näme meclisiň başlygy näme diýip ýer tutup durma, gülüň çekanda. Şol nämäniň Avropalylaryň aýtdygy Stade yurt kurulmaly, döwlet kurulmaly, ondan soňra işleşip bilýär diýär. Kim edip bilýär ony? Olar edip bilmeýär. MHK edip bilýär, MHK, Milli Halat Edici Komiteti. Gerek bolsa şolaram getirin, ýurda ruhsat ber şolan gelmegine diýdi bolýar şol. Bular şonda da izan aňyrlyp du siz edip berin bide, Ýewropa edip berdin diýip. Bu neçeler orsun goltunda şol zyňal sünkün ýalak gezdiler indi şol öwrenen o şahsiýetde tüm bedende ýok iş etmek nemesi düzgün. Ya hukuklarını ýurda dolandırmak. Indem Avrupalılardan tümkün nemetjek mi, ýalajak mı? Hataya bundan bergidar boldular. Hazinanyň puluny çaga siňdirdiler, betona siňdirdiler. Paylaşyp bergidar. Hataylardan Hatay firmada işledin näme diýýär? Siziň de aktyklaryňyza çellerde de pul tölerin tek diýär biziň döwletimizde diýär. Benim hayran hala. 3 milyar dolar ýöleten de galkynşa çykan bolsa biziň pulumyz dälmi? Ýok, biziň pul. Türkmenistan manat ýok diýär, manat ýok diýär, banklar boş diýär. Aýlyklaryňyza çelle biz berip otyr diýär. Sebäbi näme üçin bilemdi o kenek? Men kabul edip bilemokdan. Näme üçin daşar döwletçi gelmeli de men ýurdumda onun puluna zawod kurmaly, fabrik kurmaly. Hani bizim baýlyklarymyz, hani bizim hazinamyň pullary. Özümizde edip bilemzokmy? Ya biz vakuum içinde oturýarkenek Türkmenistanda, olar olsa yurtdaşynda internet açyk, dünýä açyk. Internete girýän şu dünýä seredi bolýar da näme gitdi, nerede gitdi, ortaça näme çykaryp bolýar da, gazap çykaryp bolýar. Hawa. Olar ýerken uzakdan şol 2011-nji ýyllar. Maňa näme üçin dolýar diýip düşündiren ok. Men ona taýin däleken onu aýtjak bolan sözlerine. Onuň boş ýere bir howaň ýüzüne aýdyp gören ýaly adamlaryň wagty gymmatla. Häzir bir ýaz geçjek bolsak çık näme çykyş etjek bolsak 15 minut ýarym saat gürleşjek bolan bir giden informasiýa öwrenmeli, özüň sin etmeli, okumaly, dinlemeli. Onu sen halka ýetirmeli. Yok, onam okap dinlemden soňam onu bir halkyň kabul edip biläjek bir dilini aýdyp bermeliler. Sen onu taýýarlanýar. Sen bilmän o näme diýýär bolany. Ekrana çykyp bolany bil. O bilmän ekrana da çykyp bolany. Onu ýöne bana düşünýän adamlar bar. Bu düşünýän adamlar nerede şolur? Arada diýelim maňa näme diýär? Bolan bir maňa gelen habar da Türkmenistanyň bilemok
bir nerede işläp çykypdyr, ol haýsy nemede işläp çykypdyr, ýa öz iş ýeri bolanmy? 500 milyon dolar çykartdyr daşaryk. Gözüňe ýetir. 500 milyon dolar çykartdyr. Bir döwlet bankyna ara nemede durany. Gelen neme. Ve soňundan neme diýmişin? Agitasiýa etýärmişin. Aý neseden çykarjak bolsaň plan banka barňana şol gaty garantiýeli nebeginde durýar diýip. Şol ýaly wagt işlerini geçirýärmişin. Şimdi pulumda garantiya berýär sizin pulumda diýip. Ni sebep? Bunu näme diýjegine sebep? Nerden kazanýar 500 milyon dolar? Näme üçin çykarýar ol? Başka döwletiň bankyna näme üçin çykarýar? Ha sen döwlet ýurdunda bank bardy. Näme üçin goýmagy öz bankyny? Olam akıl ýetirýär ýurtda bank sistemasyny işlemeýändigini. Onça pulun bankda goýsa ýertir kun alyp bilmejekdigini bilýär. Diýjek bolýan. Bular akıl ýetirip ýani bu adamlar özüňiz ýalyp bir ýeňseňizden çörek ýep beren samsyk ýerine goýmaň siz okey çöregiňizi ýerinizden ýetiňizi ýep bilersiňiz ol siziň öz nemäňiz. Yani halky bular ýalyp bir samsyk ýerine goýmaň. Halk üçin watan üçin bir nebet ýan bolsaňyz wyjdanynız baý bolsa özüňiz üçin aýtmaň. Öz çağılaňyz üçin aýt gerek bolýar. Öz çağılaň üçin demek, agtyklaň üçin. Nesil galyr gitjek bolsaň bir tarihde, ýyl galyr gitjek bolsaň bir. Nähä, aýdyr. Näme etdiň da şu wagt, bu pikiriň üstünden etdiň söhbet. Ine bizler ahlaksız diýerler, watançy bolmadyk adamlara şu taýda dogulýa, göbek kan kesilýär. Enem şu taýda atam şu taýda menden öňdäkleri öwläs şu taýda ýatyrlar zat diýär. Men türkmen diýär garat. Ýöne gursyz näme üçin şolaryň ahlaky şonuň bolýar eken diýerler. Şeýle kelle bara, Arap kellesi, Arap. Ýürek Russiýada, beýin Arapda. Arabyň nähil kellesi var diýsene. Watan. Onuň üçin hemme ýer watandyr. Nerede gün geçýän bolsa, şuň bıçağın üstünde otuy, ertek gün o çağın üstüne geçýär malyna ligada. Ine watan düşünjesi, islen ýeriň saňa watan bolup bilýär diýen düşünje otuy kellesinde. Onuň ol nerede dogulsun, enatasy ol Türkmenistanda bolsun. Yani millilik ýok kellesinde, yani türklük düşünjesi ýok. Türklerde ýurt diýilýändir. Ştaýdy çöktüň şu taýda oturdyň men ýurt edindiňmi? Goramal şu taýny. Östürmeli şu taýny. Arap beýininde bolsa, onuň ýaly zat ýok. Bugün bärde suw ýokmy, ot ýokmy ýa başga zat barmy? Göçen watany terk eden täze watan edinýär. Şonuň ýaly düşünje bar eken Araplarda. Şu wagtda din nemesini güçlendirdiler bizde. Tamam. Da min ýupkaly gezip beren ama gerekli çalbarlyk gezip beren ama gyýanlardan ondan diňe döwlet diýilen atlandyrylan edaralaryň görnüşleriň nemesini uzun köýnekge ýalypdan şonuň ýaly azar berip bolar. Indi min ýupka gezip bera. Şol adam ýa-da çalbar gezip ber, gyýylar ýa oglanlar şortul gezip ber diýer. Munyň burka zat giýmek hökman näle ekeni? Beýnisi Arap beýni bolup ýetişse boldy ekeni. Nähil eşikge gözünde açyk bolsun, elinde sagady bolsun, mini ýupkaly jalbarly şoltur bolasyn, beýnisi Arap beýni bolsa boldy ekeni. Ony geyindirme. Ha, islen alyp geýýärler, amma burka diýdi sap ýüzlerini ýapyşdyryp diňe gözi gezip berenler. Ine ýanky Arap beýin oturtmak niýemeti, protokolu diýär şu taýda ýurdun içinde. Ol men türkmen diýip gaýgyr bersin, ýa men aslym türk, ýa men modern geýinýän, kim men erkinligim alyp biler diýip bersin. Ýöne beýnisi Arap beýnini işleýär. Şonu oturtmak isleýärler, ýuwaş-ýuwaşdan şoňa näme bask edýärler da. Ýa, ondanki sonra bolmaz, şoňa degişli Arap medeniýetini nemetdiň boly. Biri neme ýazdyr, komentar ýazdyr şu ýerde. Şoňa neme bereýin? Max Weber diýip bir birleşimiz. Komentar ýazdyr, ekrana getireler. Din anan ýurtdaşlar diýe. Din yalandır oylap tapılan kontrol edici sistemi anan mesela mahkemedeki tanışlarınızdan sonra görün bilirsiniz deyip yaptırdı. Hakiki
öňden bäri şunu näme şu hakda bir tema denip gördüm bunu. Näme üstünden bartdyr be. Bu hakyky zatdyr. Din bir oýlam tapylan bir nämedir ýöne bu ynançdyr. Ynanyp bilersiňiz ýöne bular ýaly propagandasyny edip bütün jemgyýeti bir nämenin içine sokmaklyk bir jenaýatdyr. Günden gün onu bilen o dindarlaram, mollalaram Amerika, Türkiýe döwletine baryp ya Arap döwletine baryp o ýerde mollaçylyk nemesini okaýanlar hem mehemen öz ýörüýti uradan adamlardyr. Ya mehemen içine belli bolan adamlardyr. Şöyle iş yüzünde görüp öğrensin diye namaz okuyup oturan meheme gördünüz mü? Namaz okuyup oturan polisi işgärni gördünüz mü? Ya namaz okuyup oturan ýokary berip nemedäki adamlary gördünüz mü? Ya namaz okuyup oturan harbiýleri gördünüz mü? Doğru siz. Yok, öz owadaşym şonuň aly bolup geçdi. Fanatikler bolýar da adamlaryň içinde. Olam fanatik haçan dörýär, bir çykalgasyz ýagdaýa düşýär bolyn. Diniz ertip berýärler da, görýärler, sine diýerler o, anal diýär. Halkyň içinde owa için kim näýärde, kim kara, kim pulsuz. Boldy şon dine çağırýarlar, kellesini impoze edýärler. Käýürler soň fanatik bolýar, dine Allah diýip, bäş wagtyna endamla suw çalyp ber. Aýalyndan bilen ol, maskalasyndan bilen ok, döwletler onuň ýaly düşünjeleri da hiç hem ýok. Soň bu adam öz okap we bäş wagtyna öňümürge görün berdimi? Ýok. Soň zenanna ýani aýalyna nemmetdi, basyşyt başly okady. Ýok okajak gel, mende kiçik fermas var da towuk fermasçylar bir näseden şolaryň üstüne ymyrtka diýdi, ot näme ýetişdirip bazar bilen günni görüp ýaşaňlar. Ýoldaşam 50 kündükli uzaklygyň sen kündük göterip beremem ýeterlik biri işlemelidir diýär. Muňa da näme? Erkek adam müştal. Ýani zena aýalyny taýaklaýar, urýar. Eli aýagy döwülýär. Gapyrgasyndan döwülen ýer bolýar. Mundan soň men tawskoýa näme diýär, arz edýär. Mentler gelip alyp gitýärler, içerik basýarlar, many ýyly kesýärler da. Wahhaby sen de bir zatlar dakandyrlar da, şu wagtky edişleri ýaly. Men içeride men urýamyşlar, dinden çykdy. Olam gaýry diýär, ýok men diňe Allahyny bilense men näme etmem diýip. Ene şol adam kontrol edip bilmediler. Bir näçe wagtdan soň öldü diýen habar geldi. Daşyndaky ene mollasmaklar nemesine musulman dogullar näme diýip bar pat kontrolni adamlar. Yani ya adwadyr, ya şolary işleýändir. Ya şolar bilen işlemeýän bolsa, şolaryň isleýän ýapysynda gezip gören bolsa, boldy ol pat kontrolni dindar ol. Onu ulanyp bilýärler, yani öz peýdasyna. Ýani fanatikler bolsa, ulanyp bilen oklar olsa ortadan aýrýarlar. Yani men daşkara qarandaşlarymyň ýene bir sadakada indi türkmençilikde diýýärden sadakada edilýär jumalyk zat. Şonda gurrun berdi. Hep telefon ele planaga seni o sayede çağırýarlar. Barıpdyr. Men ýaş oglan noty diýär. Planaga sen molla halkyň içinde molla çeker. Sen men hakimlikden geldim. Şunal bize halkyň ýagdaýyny habaryny ýetirip dursaň, bizem sen gowy ýerlerde işlemeň, azad etmeň, ýani kömek ederdi. Edýän käbir işleňe de göz ýumart diýipdir. Yani terslik etseň diýipdir da, ol adam terslik eden o. Onu bilim ýok, hana oldy. Başga onuň ýaly adam başga ýerden özle diýip çykyp gaýtdy. Endi men diýjek bolýanym, pulsuzluk atlak wa, pulluk atlak wa. Barsynyň diýen ýaly mollasyny kontrol etýärler. Kim halkyň üstünden pulluk atlakda pul edinýär, şonu demek girdejal. Pulsuz atlan kam girdeji gelýär. Şolaryň barsy diýen ýaly %99 pat kontrolny mehemelleri. Temamyz ütgödi, ýok demografik. Temadan başlaýak gitdik. Temadan başlaýak gitdik.
Bu ütköşük soru var, yok görýän bolan. Ýoksa provokatörler var. Ýöne pul geçirenler var, hemmeňiziň keseňizde bereket. Kardeşler halma, oku halma dagam. Halma daga da bir 100 kron asypdyr halma da pensiýasyny alaý diýjen. Neme? Ütköşük neme ýok, soru ýok ýöne. Ine Kurban olayım katı yüz itkaptır diye. Ha? ýa-ni dowam edelene Ýewropalylar işleşeldik gelýär da. Ýöne garşysynda görýärler, işleşip bolmajak adamlar görýärler. Olaram öz işiniň professional adamlary, doğrudan birden näde professional bolýar, synadaý. WWP'ne seret, ekonomikada, iqtisadiýatyna seret. Önümçilik edişine, halkyna eçkisine, goragyna, ya başka yurtlarında bir ýerde bolaýan ýa-da watandaşyna derweýe çykyp urukturup berendirler. Tine daýmaly daşarda. Türkmenistanda wasa näçe? WWP'si 56 milyar dolar diýär. 56 milyar bam ol. Okma. Nirden gazandyr 56 milyar? Häzir bilim sistemaňa 200 milyon dolar pul çykararsın da senin hukugun düzelermi? Ya da iqtisadiýetin ýokarlanarmy? Eskerleňi ýara tutup bilen oga. Nemede enatallarına jaň edip plança pul geçir. Nemeden geçirsen ena atasyna, daýdasyna, mamasyna jaň edip näme bolýar? Ay garnym doýanok talap eden men daşardan magazynyň alyp ýmesem käwak. Ýene şonuň ýaly onsoň bular nähil diýýärdi? Şuwatky terror topar özüniň nemesini Türkmenistan näçede 56-59. Nerden çykdy o 59? Bizä 59-ny göremiz kany? 59 Dilini ýatyryar nemesi ol 56 beýleki döwletleriň nägile Türkmenistan nägile özüm 27 trillion diýip aldym dolar olmaýdy ony Gurban berdim komet. Aýtdy o 27 trillion kub metr o gözüňde etdim. Şu döwletleriň hiç bir ýerinde neme barmy? Bir Norwegiýa bar, Norwegiýada bardy bir newt çykýan nemesi. Newt ýatagy. Kana Şwesiýada, Finlandiýada ýaratdy paýlyklar barmy? Türkmenistanyň käle. Nerden bu pullar görýän ol aklym alany. Bilýände durşulen köle. Şwesiýada neme şonýa, Norwegiýada da şonýa. Yani bilim puwduny döwletiň infrastrukturasyny neme diýen ýatyrýan pullar näme derejede gelecek nesiller üçin aýyr koýan nemesi 1 trillion dollary üstünde Norwegiýa 1 trillion dolar. Türkmenistanda näme bilim sistemi üçin pul aýyrýarmy? Ýok. Harbylar üçin näme derejede budjet aýyrýar? Medisina üçin näme derejede budjet aýyrýar? Hany onuň statistikasy, onu nerden görüp bolýar? Hany açyk neme, jemgyýetçilik açyk nemeler paýlaşylýar, ýemmeler adam açyk oýny, açyk kapylar siýasat oýnaýardyňyz bir wagt. Hany nerede bulatlar? Relatiýe bolun men. O bir zat görmän tarihten ýene. Men babam pahyr ene ýogaldy da, 26-njy ýyl şol. Onuň şol aýtdy 56-njy ýylda diýdine babam pahyr nemede da şuwatky ölçen etrafyň Talatan wawa nemesinde goýunjy. Şo ýer topraklary neme toyun, ýani şykka ýerler, gülýal ýerler. Ýöne babam aýdypdy, 56-njy ýylda da Garawun kanaly geldi boly, biziň topraklarymyz zaýalandy, şor geldi diýdi. Baglar gurap, never gowy gawunlar bolýar. Gawun biten ok, adiden ok, pomidory dermanlap ýetişdirýärler soňky. Näseret şo döwürden eýem Kadinanyň edýän ýalňyş hereketinden Sowet Soýuzynyň ýalňyş edýäni. Sen iqtisadiýetden başyň çykýar diýip adany Özbekistanyň işini gördüler. Onuň nemäniň
Türkmenistanyň şu wagt Türkmenistanyň işini gördüler, topraklaryny paxta diýip. O Aral deňizini gurapdylar. 56-njy ýyldaky edilen ýalňyşlyk häli häzir hem düzeldilen. Bunyň köp altyapysy ýalňyş edip gurulýan daýany halkyň bähbidine, şo topragyň bähbidine edilmedik. Öz ambisiýalary üçin edilen zatlar şol. O Aldar Kösanyň ýani Taparnat Niýazyň näme köl gazyp berýärdi. Suwlary altyn köle aktyrjak. Onça suwy çaga aktyryp goýandan bir giden ýeriň bara. Näçin ulanyp bolanok? Näçin şol uly yerler betonlap bolanok? Näçin damlama getirip bolanok? Näçin ýağmurlama getirip bolanok? Diýerler çölüň içindäki Izrail iň berkisi başga ýurtlar görümzok diýsen Izrail'e sereda. Daş töwerine göwgönüm satyp otyrar çölüň içinde oturup. Evet, töwere durşuna düşman şoň. Owa. Izrail'e hemmesi ganym düşman edem. Araplar Izrail'in ganym düşmany. Nähile görin seýistap taplap otur bu wagt. Türkmenistan nähile? Näme satýarlar men spesifik seret gördüm bolen. Medisina enjamlary bar-a, kompýuterlaşdyrylar. Hawa. Şol hem satýarlar olar. Messina tam özüne adam hawa. Şeyle. Olar Ýewropaly gelsin üstüne Amerikan gelsin, ya Hatay gelsin, hiç ýaty bilen işleşip bilmeýär. Onuň ýaly näme? Ýapy ýok. Adam halkymyzdan ownak gidip oty, doglan çagalarymyzdan keselli, çaga dogjak bolup gören gellerimizden şonuň ýaly ne süýdi bolýar soňundan ne ýa göwresindäki çagasy awat bolýar. O bir giden mediklerim, men medik diýip okap gelenlerim näme diýerler da o işleýärler, soň gatkagan satyn alyp gelýärler. O gelinlere näme gormon bar murgatýlar. Düzeltmelilerine. Ya da näme zenanlamyň köpüsinde içki yani zenan meseleler, kesellerinde kista döraptır, opul, valat, vadip, o için tutuş koparıyor, ayrayalar o. Nestan çağırma, 3 tane çağırma. Kesip taşlayalım. İnvalid edip o ya. Künşep bağlayacak, bunu Messi'nin yokluğu ne şartlar? Messi'nin yokluğu. Nemede de şun yalak, ne sözünün kesken. Arada men bir yakınlamam şeydirler, yani süýç keteli vardı, onu bir ayağını kesip taşlaytdylar onu düzeltip bolýar onu. Düzeltip bolýar onu, ayağını elini ketdirýän taşır döwletli. Men ýaşap gören döwletimde elini ayağını süýç ketelen ketdirýän adam ýok. O ayağını düýrüni kesip taşlatdylar yani. Messi'nin ýoklugy näşe? Owa, men kiçirak wagtym näme ýadyk, babam pahyryň kowuna gitýärdik bolsa taýda. Mamam pahyr nemek ýady. Noýwa. Ana serebe etýär, yani ýaňy etýär bolar. Serebe. Şonuň daşyny şöyle süpürde diýip içýärdiň, ana şonuň daşy süýç keteliň öňüne alýar eken. Ana şoň gurusnam gaýnadyp içsen, şoňam kömek diýär öňüne alýar süýç ketel. O adam aýagyny kesip oturmaly diýilen zat ýok. Aho. Sen iqtisadiýatyny ýokarlandyrsam, çykkan döwlet telewizioniýam bar diýip aýtýan. Dogrymy? Sen bir näme medisinadan bir kolurduman hal ya, bir önanan okşoň ha, bir otterman bilen, bir maz bilen açyljak kesel, dogrymy? Bir aş bilen açyljak. Sen alternatiwa bermeli halkyňa. Paçak, ot, maz, tabletka şonuň haýsyny isleýän, haýsyn göwüň isleýän, haýsyny ananýan sen. Ya da çıkıp aýtmaly. Ne şeratlar iýseňiz, şu vitaminler iýseňiz, bu vitaminler iýseňiz, protein, belok, eti, nähili eti iýseňiz, şeratlar iýseňiz janyňyz sag bolýar. Soň plan şugundur bilen käsiriň soğuny içseňiz ertirnäne düzelýär, süýç kesel töwereňe gelme. Rak midäniň ragy bar. Bizde ýok şonma. Şonuň suwy atjar eken, midäniň ragyny atjar eken o.
Demetdim Oraya abi. merdan aştaydı nemedeli kemadan başka yere çık gittik biz bunu Messi taraftan nememiz kurruğumuz enge dair. Öyle. İlk köşük soru yok. İlk köşük soru yok. Şu yerde cemle bilers ilk köşük bir soru var ya neme yok. Kurtlu kartarlı bir yazdır ne diye. Nereden durum ne diye. Nereden durum bilesin gelse can etip bizden öğrenen kurt kartar onu ekranlarda nomer vardır. Can etip bilersin. Şerde cemle ayarlanıyor. Demäňize sag bolun kardeşler, pul geçirenler, hazina, hasany, berk, pul uğradanlar hemmäňize minnetdar. Kiseňize bereket. Ya, Sag bolun hemmäňize. o diýlesen olsun.